Assalamu alaykum qadrli izləyicilər. Arada TikTokda bir neçə video gördüm ben. Ondan şol videoda şu vatan havarlarını bilýäňizmi? Öňdönleri bir depde suru bolany, her ýylla diýenýäli bir vatan havarlarına bir neçə çinowniklar çypýar. Ondan soň olaram näme yüzünü aşağı seredip eli naushnikda öz edenini cinayetlerini boyun alýarlar, şu öz korrupsiýanerdigini, öz wezipesini näme ulananyny baýama üçin ulananyny boyun alýarlar. Ondan men pikir etýän adamlar biz nähili derejäge gelipdirseň bir men düşünýän ol adamlar cinayetkarlar. Şular näme suwdyň çykaran netijesine görä öz şu jogapkarçylyk çekmeli. Sud adaleti dikeltýä we şolar jogapkarçylyk çekmeli. Ýöne adamlar pikir etýän şol adamlar şu tutuş ýurdun öňüne, halkyň öňüne maskara bolanyň soň nädip ýaşamaly? Olaň çağalar we olaň aýallar, maşgalalary, olar nädip ýaşamaly? Ya biziň adalet sistemamiz inni adaleti dikeldici idara däl adamlaryň ömrüni kül etýän idara bolmaly.